Bu gün aýyň 26-sy, hepdäňem birinji güni. Birinji günde ine mikroblar, glazalar gitsin diýip, şeýdip özümizçe kollektiwimiz bilen şuny Ertiriňiz haýyrly bolsun ahylym. Ertir-ä bolmady. Men düýn giç geldim, gijem ýatdym-a. Şoň üçin bärde sagat 12 Türkmenistanda wapşe ikimi, üçmi. Günüňiz haýyrly, bereketli, hepdäňiz haýyrly, bereketli geçsin akylym. Gowumy ýagdaýlaryňyz, turduňyzmy sagmy? Gowy gün geçiriň. Men düýn biraz ýadaw geldim. I agşam giç geldim dogrymy aýtsam, ondan soňam ondan soňam 11. Şon ýaly, oý, aşak gaçdy bu gün. Kän, gaty kän işim bardy, iki sany ýygnagymam bardy. Bülent ýok, bir ýerlere gitjek. Nirä gitjek diýdi, düýn ýadyma-da düşenok. Bir ýere gitjek diýdi, ondan soň diýdi, zat ederin diýdi. Habarlaşarys diýdi, işde boldy, gitdi. Bu gün men işde bolmaly. Alyň sagyny, ýüregiňizi ýuwuň, hezil ediň köpürjikler. Öýüňde güjüň bolsa-da, näme geýseň, şeýdip geçmeli-le. Şonça köp kişi entägem pamugy nirden aldyň, näme diýip soraýar-a, görmedikdiran bolýan. Hä, bilýän-ä seretmegiň kynlygyny. Şonça beremok aňsat. Howly azada köp çagalar wapşe çydajak köp güjük däl ol. Gaty kän neme mnimaniýa bermeli oňa. Meselem men çagam bilen beýdip wagt geçiremok şo güjük bilen wagt geçirişim ýaly. Şoň üçin kim sorasa-da ýok akyl diýen ýa-da tanyşlama zadymy ýitirdim diýen ýa-da şeýle podpisçiklerim sorasa ýok görmedik sürän bolýar. Bu işim känä güne wajy. On ýagdaýlar. Aý oňat. Otyrsyňmy? Ýagşa seredäýdä. Ah irden bir saýahat sadagasy etdigimde. Allajan meni bagyşlasyn ýöne ýetok indi. Indi ýa näme tomsuň-a ýarsy geçdimika diýen hä? Tomsuň ýarsy geçdi gerek. Hakyky Hudaýjan günämizi geçsin ýöne. Şyryn çyg aýagy çyg. Ýok indi bolýa hiç indi bolýa men oňa-da çydajak site site awtomat ýakýa awtomat açýar sowuk öýüň içi-le. Heý şu nemede-de sportiwka geýlerin. Sportiwka aýlap ýör. Maýyň aýagy. Maýyň aýagy indi tomsuň ýarysy geçdi-ä beýtme. Jam edip geçmäň-de kyn görmän-de welaýat hemme welaýatlara degişli. Biziň hemme zatlarymyzy welaýatdakylar şeýdýär o taýda barmy bu taýda barmy diýip ýazýaňyz-a. Ýara işe jaň edip soraň 861 83 83 87 ýa-da neme Güläşe jaň edip soraň şo nirelerik berilýänini Şolar bilýär. Ýüzüňiň ýalpyldaýşyna seredäýdä. Ýüzüňize bar-a, hä, witamin, allergiskiý, dürtük, ýakal, bir topar zady bar şu zadyň-laý. Gara kremiň çagalaryňyzyň elinden ýara çyksa-da daže çalyp görüň. Prosta çalyp görüň, men size al diýemok, ýöne bir goňşyňyz zadyňyz hökman alandyr. Şondan alyp görüň. A, öýde gerek ýod ýalak gerek şu zatlar. Ýara, allergiýa zada gaty gowy zatdyr. Güläşde bar. Güläşiň nomerem 864 60 98 88. Duraýda pamuk. Yzyndanam geçmäň. Yzyndanam şeý güneş krem çalýaňyz. Güneş kremem ýaz, tomus, gyş, aýal, çaga, erkek, wapşe hemme kişi endamyna, ýüzüne, hemme ýerine çalyp bilýändir. Hemä ýüzüňizi gowy agardýar, hemem günden goraýar. Günem kän bir hemme zadyň köpüsi zyýanlydyr, şoň üçin geregiňizi şeýle-de alýaňyz demiňiz bilen. Ine. Krem hasabyna söz ýok wajy. Hakyky. Malades. Onuň spreýlerem bar akrym spreýlerem gurbanlykdan soň iýen 200 manat boljakdyr şoň üçin hökman gapdalyňyzdakylara gelinleriňize söýgüleriňize aldyryň bu makul gowy edip çalyp ene hezil edýär ýüzüňiz 400 manat bolýar ikisi güläşe jaň edip alyp bilýäňiz. Bu gün aýyň 26-sy, hepdäňem birinji güni. Birinji günde. Ine mikroblar, glazalar gitsin diýip, şeýdip özümizçe kollektiwimiz bilen şunýalak tüsse tüsseder otyrys. Ýüzärlik tüsseledip otyrys. Ine, arkaýyn geliň işleýändiris hemme günlerem açyk bolýandyrys, baýramda-da açykdyrys, pişmeler bişjekdir, gyzlar oýnajakdyr oglanlar. Ondan soň garaz okalan magazin şu taý çagasy bolmaýanyňkam bolup dur tüweleme. Hemmejaňyza garaşýas ine. Häzirem täze ýüklerem gelýär. Biz size görkezişdireris. Isleseň ýanmaz munýala. Şu tüsseşik gidip barýa-da çagam. Atdymyrat. Hemme, hemme ýerik aýlap çyk, goňşulara çenli. Bar-a-ha, Instagramlarda, TikToklarda diňe meni görersiňiz. Sebäbi eýýäm bir hepde, on gündür gelen zatlary ne görkezip bilýän, ne paýlaşyp bilýän. Şular ýaljak 12 sany ştugy 380 liradan joraplar bar. O zat bolýamy şu dollar baka ugragynda göni on dollar da şu. Ine 200 manat da şudur şulay. Ondan soň ine 300 liradan bular bar. Gyzlar ýakynlatdyr akylym. Bizde bar jorap ştuşny barlaram bar, ýoklaram ýok. Ine şuňa paçkaly alsaňyz gaty amatly düşýär. Meselem şuň bahasy 260 liradan. Ine joraplaryň görnüşleri kän. Ine bular ýaly kaktuslylar bar. Şuny geýseň hiç hili göz geçirmeýän jorap şu. Ondan soň näçe getirsek gutarýan şu joraplarymyz bar. Muň bahasam 210 liradan mişka aljak. Ine bular ýalak görnüşlerem bar, assortiment görnüşlerem bar. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz gyzlar. Şu gatowlary köp soraýaňyz. 190 liradan dogry aýdýan-a hä bahasyny. Ine serediň gyzlar. Gysga diýýäs-ä gaty gysga däl-ä meň boýum bir 65-dä. Meň boýum bir 65 meň seret nirämden nur. Indi öýüň içinde meň pikirimçe men gysgalaryny gowy görýän dogrymy aýdýan. Uzyn bir hili sölp-sölp edip gara men lişni uzyny kän geýsemem bara şo o taýyňa bu taýyňa gysdyryp durýaň-a. Ine, şular ýalak görnüşleri, reňkleri kän-dä. Bulaň her hilek reňkleri gelendir. Bahasy 190 liradan. Uzynyny al, gysgasyny al, garaz, ştapyl özem gatow ştapyllar. Baýramda-da işleýändiris. Arkaýyn gelip alyp bilýänsiňiz gyzlar gelinler. Şuň şul ikisi bar-a Türkmenistanda, şuň ikisi bile 150 manatdan şu bar. Geçme bir minutjyk. 150 manatdan şuň bahasy. Indi häzir siz gurbandan soň şuň ýekejerini 200 manada alýaňyz. Muň ysini ol öwýä, bul öwýä, polibom siz şuny alýaňyz akylym. Şeýle gowy duh sepmek gerekkä. Irden duşdan çyk, duşdan çykmasaň gyssandyňmy endam-janyňa sep-de git. Sorarlar köçä çykaňyzda nirden aldyň, nähili aldyň, kimden aldyň. Hoş geldiniz. Şuna ikisi bile 150 manatdandyr. Almak üçin 861 83 83 87 nomerden arkaýyn jaňlaşyp alyp bilýäňiz. Mähribanlar serediň, sabyndan görnüşini öz ýüzüňize görä alyň, gaýrat edip geçmäň düşündirjekdirin size geçmäň bir minçik. Jilti beslär nemlenmeye we ýenilemeye ýardamjy bolar pirinç. Limon bilýäňiz gara toçkalary, düwürtikleri ýagly ýüzler üçin. Aloe vera karma ýüzler üçin, karma diýýänim kombinirownyý ýüzler üçin, su ýarsy suhoý ýarsy gury ýüzler bolýar şolar üçin. Lawanta bilen gül ikisi bir zady edýändir. Lekeleri we nemeleri ýakalary aýyrýandyr. Kollagen, kollageni hökman 20 ýaş, 21 ýaşdan soň ulanyp başlamaly gyrşyklyklara garşy. Onuň ýüzüňiz suhoý bolsa aloe we oklopçy salýaňyz. Ýüzüňiz suhoý bolsa-laý. Indi şuň ýeke özi däl-de şul ikisini alsaňyz Türkmenistanda 150 manatdan bolandyr. Arkaýyn alyp bilýäňiz gyzlar. Laýk goýuň akylyň kyn görmeseňem men size görkezjek zatlam bar. Gowy bizde ýassyklaň görnüşleri, pidejazyklar, hemme zatlaň gaty gowy zatlary bardyr. Plaçensalaň görnüşleri biziň bara magazynymyz üç etaždyr. Geleňizde hökman üç etažymyzada gelip aýlanyp bilýäňiz. Şular ýaly pike takymlar geldi täze bahasy 1400 liradan ine. Şu suratda näme görýän bolsaňyz şo prostini pododýalnygy birem pike takymy garaz hemme zady içinde näçe 65 parça. Şular ýaly reňkler bar ýakynat gyzy. Bular ýaly reňklerem bar. Ine. Bular ýaly reňklerem bar. Ine şular prostinler bar, şulara çagalar üçin prostinler bar. Gowy ýorganlar bar, ýassyklar bar. Bular ýaly el iş edilen prostin pododýalniklarymyz bar. Gaty kän zatlar arkaýyn gelip alyp bilýäň. Başlatdyňmy? Serediň, şular ýaly o zatlar bar, banýa halatlarymyz bar. Ýok, banýa halady men buny ýaly aljak däl diýseňizem, şular ýaly ýekeleýin plotensalarymyz bar ine. Her hili görnüşde gaty kän markaly brend plotensalarymyz bar. Çaga ine şular ýalyjak bornozlarymyz bar, arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Onuň bu taraby hemmesi, şuňa seredäýiň-de. Gaty gowy zatlar bar. Ýekeleýin bornozlar bar şular ýaly ştukly. Ine açyklarynam görkezeýin size gyzlar. Ine. Hoş geldiniz. Şular ýaly. Galyňlygyna-da serediň. Gaty gowy bornozlar bar. Ine. Bular ýaly alty parça zatlarymyz bar korobkaly. Garaz bulary syrypdyraýda birje. Serediň. Gaty üýtgeşik owadan zatlarymyz bar şonuň üçin geliň alyň. Öňräk bir türk gelip bara haýran galdy. Men diýýär pižama festiwalyna gitdim siziňkiçe diýýär. Pižama çeşitlerini tapmadym diýdi. Gaby görnüş taýda uly batdal bedenlerimiz bar. Alty ikse çenli. A bärde obyçny Nemeler bar, pijamalar bar. Ine, Enejan apaň elindäkiler şeýle obyçny biz ýalylar üçin. Ine. Kemran näme üçin gaçyp gitdiň? Söýgüliň kamera düşseň erbet ederini ýamy? Ine, serediň ýürejikli bar. Materiallaram gaty ýumşajyk gyzlar. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Gaty kän pijamalaryň görnüşleri bar ine. Ine eliňdäkinem görkez akylym. Serediň, nähili owadan pižamalar, biri-birinden owadan. Adam isleýär, her gün pižama geýip bir ýerlerik gideýin isleýär. Demi? Gaty kän, hä? Ýokarda bar, bir minut geçin bir zat görkezjek. Karoçi, köp gyzlar şortik takym, takym islediňiz, ine şular ýaly. Bular şortigi, bu da maýkasy. Hä? Reňkem bar, bahasam 700 liradan. Ine. Görýäňizmi nähili owadan? Ine gara reňk gerek bolsa gara reňklerem bar. Ine görşüňiz ýaly. Ýok bize ýeke özi şortik isleýän diýseňizem, şular ýalyjak şortik bar, üstüne özüňiz kombinleýäňiz. Kombinlemek üçin näçe sanak futbolkalar bar elimizde-le. Buňam materialy gül ýüpek. Bahasam 380 liradan eken. Şuň. Ine. Gül ýüpekdendir material. Reňklerinem süýşürip görkez ýyldyzym. Reňklerem gaty kändir. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Jinsileň gaty kän görnüşleri bar üstün üse ýokarky etajymyzda. Ine, ine diýjek bolýan zadym şu taýda bar howlukmanjyk gelip aýlanmaly bolýaňyz. Howlukmaň akylym siz zat almana geldiňiz. Uly beden zat gerekmi? Ine. Gowy ştapyllar bar. Ştapyl üstler ine. Görkezeýin biri gaçdy. Ýany ýok. Ine serediň. Näli? Şulaň hemmesi uly bedende. Ştapyl özem. Köp soradyňyz-a uly beden getiräý, uly beden getiräý diýip. Ine. Uly beden. Surata düşürip alyp galsaňyz gyzlar kömek ederler. Dostawka etdiresiňiz gelse dostawka etdirip bilýäňiz. Ine. Bara bir laýka hak edýär-ä şu zatlar. Gowja şular ýalyjak reňkleri üýtgeşik. Ine şular ýaly balajyklary bar. Bahasy näçe ýyldyz? 500 liradan. Ine 500 liradan. Biram geçmäň. Gowja ýene-de size görkezip biljek şortiklerim bar. Şular ülpülläp dur. Serediň şortik maýka. Muňam bahasy 700 liradan. Seret. Näl tulkullap dur. Reňk görnüş gaty kän. I şular ýalak balaklar bar. Ine. Oýşa material. Şalbar balak diýseňem bolýar. I ýok gerekkä olar ýaly diýseňizem bular ýaly gül ýüpekden balagam bar. Ine. Görýäňizmi? Ine bular ýaly oýşa ýene neme bar. Aşagyna serediň ýürejigi bar eken. Howjalaý bul. Ha ýüregi ýok eken. Ha barkod eken bul. Ýürek däl eken, barkod eken. Ene, serediň. Şeýle görkezeýin. Ene. Reňk görnüş kän. Magazynyň içinde gaty kän zat bar. Prosto siziň etmeli zadyňyz bar. Ýuwaşkadan, howlukmanjyk aýlanybermeli. Şular ýaly gül ýüpekden neme bar, gömlekler bar, rubaşkajyklar bar. Bular ýaly üst aşaga edip kombinem edip bilýäňiz. Aýry-aýry satylýar özi. Jinsiler bar, owadan köýnekler bar, bular ýaly ýeňsiz zatlarymyz bar. Ondan soň ýene köýnekler bar, jinsiler bar. Diýýän-ä, howlukman aýlanyp çykyp kombin edibermeli. Şunda gül ýüpek näçe gezek getirdik. Arkaýyn ýene gelip alyp bilýäňiz, aşaklary bilen doly. Hana, arkaýyn geliň. Ene. Şu futbolkaň da tulkunlap durşuna sere bular ýaly futbolkalarymyz bar gowja. Ýöközi. Takymlar bar. Ene, bärsi, bärsi biziň depomyzda, hä? O çagana işledip otyrlar, hä? Kemran. Bularam şagalmeslik edip otyr ana. Näme? Şeýlemi ýa? Näme bar menüňe? Hemmäňize bir towuk aldyňyzmy? Ýok, bardy ýene. Bar dämi? Son parça. Hmm, bärde biziň depomyz şu wagt çagam uborka edip ýör. Ene içini zatlary zat ýerleşdirip baýrama taýýarlyk akylym arzan bahadan. Ene bärde açyk galypdyr-da Ýyldyz. Iýip bolanyň aýt ber, görkezeýin. Serediň zatlara arkaýynjak gelip alyp bilýäňiz. Ine şu ýassyklarda, şu ýassyk näçeden-aý? Zyňyşyp oýnasaňyz kän-ä şu ýassyklar. Gelip alsaňyz. Ine. Baba birje minut geçmek hym sklada geldim-de, hä bir zat görkezjek bolýan gyzlar size. Şular ýalak balak bar ine. Serediň üstüne näme geýeňde-de gaty abraýlyja gowja balak. Bahasam 500 liradan. Ine, serediň. Gaty gowy miu-miu. Reňklerem bar bulaň laý. Hil haýsyny alaňda-da bar, näme bilen geýeňde-de muny gowja tüýüm toparlaýar hem gowja bir hil. Ine, üstüne futbolkaçyk geýýäň. Gowja 200 liradan zatdan futbolkalarymyz bar. Şony alyp geýýäň-ä şuň üstünden. Biç oturýa ine. Serediň, gowja. Gelip alyň bormy akylym. Nehir bunlaryň hepsini çykar, 500 liradan bahasam. Ine. Nähili isleseňiz seredäýdä şuňa. Muny gaty gowja. Ine. Seret. Şu gün bara TikTok sahypamy gördüm. Ýene 100 müň bolsa 50 million laýk alýarmyşym. 50 million laýk. 50 million diýilýän zat gaty kän zat. We siziň saýaňyzda size köp-köp minnetdarlygymy bildirýän. Sag bolsunymy aýtýan. Şu owadanja ýürejikleri size ugradýan. Inşallah çykar ýüreginem ýapypdyr öýdýän şu neme. Çykanak. Garaz, ýürekleri ugratýan size. Söýgümi ugratýan, hormatymy ugratýan, köp-köp minnetdarlygymy bildirýän. 50 million diýilýän zat kene gaty kän zat. Şoň üçin çykmaz-da. Gara düşüniňiz, ýüregim bilen ýürek ugradýan. Köp-köp sag boluň akylym. Taňry ýalkasyn, döwletiňiz artsyn. Sizi söýýän, näme diýeýin, dünýäň iň gowy zatlary siziňki bolsun. Minnetdar size köp köp. Goçak görünmeýär, näme üçin goçak görünýär? Başladyňmy? Şu zady bilýäňmi näme üçin kim üçin getirdim? Podpisçiklerim üçin. Ýa baýramda gelýärler-ä nesip bolsalaý. Seret, şundan aldym. Ýa baýramda gelenlerinde iýmäne. Gowumsyňyz, hoş geldiňiz. Ene. Şundan aldym. Goýamak bunun içine. Sabırmıyorum sırayma maňa. Bundan aldım. Mundan aldym. Mundan. Hemmäňize garaşýandyr baýramda. Da bujagaz bilen gutaranok. Ýene-de näçe sanak. Goý ýüregimi ýardyň Arzuw. Ýene näçe sanak zat gelýär. Pişmeler, püçonlylar baýramda-la hemmäňize garaşýandyr nesip bolsa. Alyň iýiň. Ýatan. Köçeleri açyk görkez seret. Gaharym gelýär dagy ondan wara hä seret ne bir Mitkili, minnili, çeşit o gaty kadar çok ki. gaty kän zat. Frezonlu. Hany açyk görkezme. Hah şony Her seredäýdä. türlüsü, Çeşit çeşit. Ne Altı pijamalarymyz uzunu, bar. altı şortiklısı, her türlüsü var. Her türlüsü. Getir Aýmelejigimi alyp gideýin şuň birini. Şu näme Her ýaşyma? türlüsü var yani çuval çuval. 6 7. Maňa Bütün 10 yaşlara. ýaşy ber akylym. Ana bir topar bar nehir bunlar çykar sen 3 gündür 4 gündür. Vay oň elinde de bar. Çykar çykar hemmesini çykar. Hepsini asmak lazım 10 bunları. 11. Aynen, 10 11. 10 11 bolýar. Daýawja Aýmelek. Ine. Bir topar. Muňa da seredäýin de. Ne bir ine. çykaşdyryň Baýrama atyşdyralyň. Ine. Getiriň getiriň. Getir olam alyp gidip barýany. Getiriň getiriň. Dowam edeýin-ä. Yzyna bir serediň häzir. Ine hiç hili çykarylmandyr. Ine. Doly pijama. Ine. Reňki bir de. Islän ýaşyňda, islän görnüşde bir seredäýiň-dä şulara-laý. Serediň, nähili owadan pijamalar. Muny islän görnüşiňizde, muny çagalaryňyz üçin. Oglan, gyz, şorçikli, uly, tapawudy ýok. Arkaýyn alyň, arkaýyn gelip, doly. Biz saat 7 boldy. Ay, magaz korkutdun kız. Magazyny ýapdyk şu wagt. Hemmäňiziň gelenleriňize köp köp sag boluň. Hadi görüşürüz Enejan apa. İyi akşamlar. Vay gideýin. Men nara irdenem işse iýmedim. Ondan soň obedem iýmedim. Öýe gideýin, iýip içeýin, suwa düşeýin. Öýde bolan ertir hemmäňize garaşyp ertir geliň aslym. Evet arkadaşlar ağacımızdan. Bilmiyorum anneciğim. Oy. Gowdagyny. Iýeli dawacı. Iýeliň dawacı. Iýeliň dawacılar. Bırakın elimi yuv şu it oynadım. Bar, bar wacı. Çyrana bir yak wacı. Oh sağ ol bak köpücükler köpücükler. Yuh.